Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň golaýynda 16 awgustda ýerden 5,13 barly ýer titremesi boldy. Bu barada Reuters habar gullugy Germaniýanyň geologiýa ilmleri merkeziniň maglumatyna salgylanyp habar berdi. Atlantik radiosynyň habarçylary ýer örenmesining netijeleri barada käbir maglumatlary toplady. Bu arada Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri we elektron neşirler TV hadise barada habar vermedi. Ýer örenmeleri barada habarlary çap edýän Earthquake List neşirine görä sarsgyn çarşamba güni Aşgabat wagty bilen ýerden 6 saat 37 minutda Türkmenbaş şäheriniň 31 kilometr demirgadyk gününe guruna 45 kilometr çuňlukda boldy. Germaniýanyň geologiýa ilmleri instituty sarsgynyň çuňlugyny 48 kilometr hökmüne hasap aldy. Sarsgynyň merkezi Türkmenistanyň möhüm syýahatçylyk sebitine, Hazaryň kinaryna awada syýahatçylyk zolugyny golaý bolup Azatlyk radiosynyň habarçysy deňdiň ýakasyna köp gatly mehmanhanalarda diýinjelýän syýahatçylaryň sarsgynyň ýyzyany gorkuýuny başdan geçirenliklerini habar berdi. Gyzylsuw wadasyna 1960-njy ýyllarda gurulan 20 töwereg köni bina sarsgynyň agyr ziýan çekipdir. Şeýle-de ada gatnaýan gäm gatnaňlary togtudylypdyr. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Gyzylsuw wadasynda ýerleşen harby bölüminiň binasyna hem zeper ýetipdir. Adam ýetkileri barada maglumat ýok. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 awgustda giýişlik sebitden maglumat berdi. Sarsgyn Türkmenbaş şäherine ýyla tarasyna dowul döretdi. Ýer titremesiniň ýygyny adamlar howsala bilen öýlerinden daşary çykdylar. Käbir binalarda keçi jaýryklar emele gelipdir. Şeýle-de sarsgynyň ýygyny şäheriň ýanygyç beketleri ýangyn döreme howpy bilen baglylykda günüň ikinji ýarymyna çenli öz işlerini togtatdylar. Häkimlik resmileri ýer titremesinden 3 sagat soň sarsgynyň gaýtalanmak ähtimallygy barada ýylata duýduruş berip adamlary seresaplyga we hüşgärlige çağırdy. Ýöne TV hadisanyň ýygyny adatdan daşary ýagdaýlar gullugy ýa-da beýleki gulluklar işçiňlik görkezmedi. Operativ işleýän gulluk ýok diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Habarçymyz hadisanyň ýygyny awaza syýahatçylyk zolugyny diýinjelýän käbir adamlaryň diýinjelişini möhletiniň öň tamamlap öz sebitlerine gaýdanlyklaryny habar berdi. Awazada diýinjelýän adamlar ýerden gaty gorkandyklaryny aýdýarlar. Onka gatly binalaryň ýokurky gatlarynda ýer titremesi has gorkulu duýulypdyr. Diýip habarçymyz maglumat berdi. Yer sarsgynlaryny öňünden çaklap bolmaýar. Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary seismik taýdan iýişçiň sebitde 1970-1980-nji ýyllarda gurulan köp gatly jaýlarda ýaşamagyň öz janlaryna howp awandyrýanyny aýdýarlar. Balkan sebitinde yer sarsgynlary gaýtalanyp durýar. Ýöne seismologiýa döwlet bollugy bular barada ýylata habar bermeýär. Diýip bir türkmenbaşly ýaşaýjy aýdýar. Türkmenistanyň köpçülikleriniň habar beriş terişleri ýurtda bolup geçýän adatdan daşary tebii hadiseler barada habar bermeýär. Şol bir wagtda türkmen hökümeti bular barada beýanat çap etmeýär. Yer sarsgynlarynyň täsiri ýylan sebitleriň ýerleşýän ýeriniň düzümine baglylykda üýtgýär. Türkmenbaş şäheri dagly daşly zonada ýerleşýär. Hudaý gorasyn. 7-9 barly yer sarsgyny bolsa, köne jaýlar betonyň aşagyna galar. Döwlet betdagçylykly tebii hadiselerde hostar çykmaýar. Gaýtam pazygaly wakalary gelecek bolýar. Diýip türkmenbaşly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu Türkmenbaşyda bolan yer sarsgyny barada Balkanyň sebit häkimetlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenbaşyda bolan yer titremesi bu gedek türkmen ýolbaşçylarynyň awaza milli syýahatçylyk zolugyny diýinjelýän wagtyna gabat geldi. Şu günler diýinjelişde bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow awazadaky diýinjelişiniň ýygyny yer sarsgynyndan 2 gün öň 14 awgustda Aşgabatda dolanypdy. Täze okuw ýyly gününden ýakynlaşýar bu mektep okuwçylarynyň enatalaryny, çağalaryny mektebe taýýarlamagy howlukmaga mejbur edýär. Käbirleri täze zatlary satyn almak boýunça soňa galdyran işlerini etmäge gyssanýar. Beýlekler bolsa, etadanyň puly bolmadyk maşgalalar ulanylşda bolan zatlary edinýärler ýa-da köne geyimlerini tertibe salýarlar. Mektebe täze geyimleri satyn almagy hemme maşgalada mümkinçilik ýok. Habarçylaryň söýlerine görä köp maşgala täze zatlary satyn alman, ulanylan zatlary edinýärler. Maddi kynçylyklar sebäpleriniň diňe biri bolup beýlekisi maliýet aýdan has elýeterli täze haritlaryň hiliniň pesligi bilen bagly. Köp adamlar üçin ýokary hilli eşikler we aýakaplar elýeterli däl, arzan haritlar bolsa sarp edilen pula degmeýär. Habarçylaryň söýlerine görä, döwlet tarapyndan guralan bazarlarda esasan ýurdun içinde öndürilen önümler satylýar. Olaryň görnüşleri bir meňzeş bolup, alyjylary hödürlenýän eşikleriň hili hem kanagatlandyrmaýar. Yarmarkalarda yerli öndürücüleriň önümi bolan eşikler satylýar. Olaryň matasynyň we tikilsiniň hili pes köplen saglara laýyk gelmeýär. Köp adam ağzyndan bir ýyla bir ýetermi diýip
olary çykynsızlykdan satyn almaly bolýar. Dip Türkmenabatdaky bazarda alyjylaryň biri aýdýar. Mektep üçin harytlary satýan ýöriýetleşdirilen ýarmarkalar hemme ýerde guralýar. Mektebe zerur önümleri hususy dükanlarda hem satylýar we olar esasan Türkiýede we Özbekistanda öndürilen harytlardan düzülýär. Satylýan harytlaryň bahalary esle tapawutlanýar. Mysal üçin döwlet ýarmarkalarynda arzan jalbarlaryň bahasy 140 manatdan köýnekler 100 manatdan başlanýar. Hususy dükanlarda has gowy hili jalbarlaryň bahasy 300 manatdan başlanýar. Türkiýede öndürilen köýnekleriň bahasy hem şeýleräk. Okuça giyimden we aýakapdan başga portfel, ýazyw etwapları we ýene-de başga dürli zatlar gerek bolýar. Umuman alnanda ähli çykdyjylary göz öňünde tutup çağany mektebe taýýarlamak üçin 1700 we 2000 manat aralygynda pul gerek bolýar we bu Türkmenistanyň Merkez Bankynyň kursy boýunça ortaça 500 Amerikan dollaryndan köprek bolýar. Enatalaryň sözlerine görä köpçülükde ýeterlik pul bolman soň olar ardan haryt taýlamaga mejbur bolýarlar. Şol birakdyň özünde de iň arzan zatlary Taýlanda da bir çağanyň okuw esbaplary üçin adyndan 1000 manat ýagny 285 dollar çemeti pul gerek bolýar. Emma käbir maşgalalar hatda iň arzan harytlary hem satyn alyp bilmeýärler. Girdejisi az bolan enatalar pethili täze zatlara pul harçlamazlygy makul bilýärler. İki gedek ýuwlandan soň şeýle eşikler daşky görnüşini ýitirýär we kiçelip galýar. Ýöne olary da pul edýär we biz hemişe täze eşik satyn alyp bilmeýäris. Dip Türkmenabatly mektep okuwçylarynyň eje taýdýar. Soňky günlerde Aşgabatda plasmasa gaplary toplayan çağalaryň sanynyň gözü görtele köpelendigini synlasa bolýar. Bu ýagda ýurtda täze okuw ýylynyň başlanmagyna 2 hepdeden hem az wagt galan we gaýtadan işlenip bilinýän plasmasa serişdeleriň bahasynyň ýokurlanan döwrüne gabat geldi. Türkmenistana garyplyk barha ýeti duýulýar. 6-7 ýaşly çağalar boş plastik gaplaryň gözlegine giýje günniz köçelerde aýlanýarlar. Olar esasan hapazyňlayan zewil çelekleriniň içinden we onuň goloýundan plastik gaplary ýygnaýarlar. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 awgustda paýtagtdan maglumat berdi. Çağalary döner taýýarlayan nokotlaryň, restoranlaryň, kafelaryň we garbanşanalaryň goloýunda hem köp görse bolýar. Sebäbi bu ýerlerden azyk satyn alan raýatlar onuň ýany bilen plasmasa gaplardaky suw ýa-da beýleki şireli suwlary hem alýarlar. Raýatlar ýa-da garbanşana işgärleri boşan plastik gaplary goloýdaky zewil çeleklerini oklaýarlar. Çağalar hem olary ýygnaýarlar. Çağalar toy mekanlarynyň goloýunda hem köp aýlanýarlar. Sebäbi dabaradan soň toy mekanlarynyň işgärleri plastik gaplary zewil çeleklerini oklaýarlar diýip habarçy belledi. Howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa çenli gyzýan şu günlerde akşamara salkynlamak üçin seýilgählere barýan paýtagtlaryň artmagynyň fonunda plastik gaplary ýygnaýan çağalary bu ýerlerde hem köp görse bolýar. Ýaşaýjylar salkynlamak üçin ýanlary bilen plastik gaplardaky suwlary, şireli suwlary eltýärler we olaryň boşan gaplaryny zibil çeleklerine oklaýarlar. Çağalar bu çeleklerdäki gaplary ýygnaýarlar. Käte olaryň özleri seýilgählerdäki ýaşaýjylardan boşan gaplary soraýarlar. Käbir ýaşaýjylaryň olara rehimi gelip olara pul hem berýärler. Dip Aşgabatly bir ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny habarçymyza gurrun berdi. Çağalaryň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä olar pul gazanmak üçin şol sanda okuw esbaplaryny satyn almak üçin plastik serişdeleri ýygnaýarlar. Olar bulary plastik serişdelerini satyn alýan hususy nokotlary tawşyrýarlar. Olar biz bilen nagt hasaplaşýarlar. Bu nokotlar köplenç howlu jaýlarynda ýerleşýär. Plastik serişdeleri satyn alýan resmi nokot ýok diýip çağalaryň biri aýtdy. Geçen aýyň ortalaryndan bäri Türkmenistanyň dürli sebitlerindäki habarçylarymız ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda enatalaryň köpüsinde çağalaryny mektebe taýýarlamak üçin maddi serişdeleriň ýokdugyny habar berip gelýärler. Çağalaryň özleri zerur okuw esbaplaryny satyn almak üçin gazanç etmäge, dürli işlerde işlemäge, plastik gaplary ýygnamaga ýa-da dilegçilik etmäge mejbur bolýarlar. Paýtagtdaky habarçylarymız plastik gaplary ýygnaýan çağalaryň köpelmegine täze okuw ýylynyň goloýlama bilen bir hatarda gaýtadan işlenip bilinýän plasmasa serişdeleriniň bahasynyň ýokurlanmagynyň hem sebäp bolandygyny aýdýarlar. Mundan 1 kilo dolu plasmasa serişdeleriniň 1 kilogramy 5-7 manatdan satylýardy. Soňra onuň bahasy 20-50 teňe aşaklady. Şol döwür köçelerde plasmasa gaplaryň üýşmeleri hem köpüýşýärdi. Sebäbi olaryň bahasy aşy arzanly. Häzir onuň bahasy ýene 1 manada ýokurlany.
diýip paýtagtdaky başga bir habarçymyz aýtdy. Çağalar plastik gaplary ýygnamaň o diýen aňsat däldigini, dürlü pätgelçilikler bilen ýüzbeýiz bolýandyklaryny hem aýdýarlar. Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri olary özlerine bässeş hasaplap, çağalary zibil çelekleriniň golaýyndan kowýarlar. Sebäbi jemaat işgärleriniň özleri plastik gaplary ýygnap, ýürite nokatlary satýarlar. Galyberse-de çağalar ýygnan plastik gaplary bilen birlikde jemgyýetçilik transport serişdelerini hem münüp bilmeýärler. Sürücüler plastik serişdeleriniň dürli ýerlerden şolsanda jemgyýetçilik hanjathanalarının, hassahanaların golaýyndan hem ýygnalýandygyny belläp, olaryň dürli keselçilikleri ýaýradyp biljekdigini aýdýarlar. Ençeme kilometr ýoly piýada geçip, ýygnan plastik serişdelerimizi tagşyrjak ýerlerimize alyp gitmeli bolýarys diýip paýtagtly çağa aýtdy. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätgelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk Radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Adatlyk Radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.